Enem pakir her gezek nahara hükman bismillah deyip başlamaly. Doýan soň şükür edip tewir galdyrmaly berip tapşyrardy. Şeýtsek taçagyň bereketiniň artjagyna aýdardy. Däk kürekli adamlaryň çynmaky nesihatlary elmydama bizde aýd galdyry. Düşünürşi sehel tapawut bolsa-da olaň aýdýanlar aslynda gaty dogrudur. Ýogsa da halipam. Şükür edilenine nigmat näde köpelýär? Men şunu bilesim gelýär. Kadar nigmatyň eýetine ediler. Şeýlelikde her nigmat eýetine bar. Şükür Allah Taala bilen atnaşdyrýan ýoldur. Ansan ebedilik ýoluna bolan üçin eýe bolan her nigmatyny muktaryna seretmezden onu ebedilik ady hataplar. Şo nigmatlar bilen dost bolar, içkin bir ýörekdeşlik eder. Aslynda şükürsiz nigmat näçe köp bolsa, ebedilik arzularyny kanagatlandyrmayan üçin insan mydama närazy. Ol bu dünýä bilen mydama göreşik eder. Şeýle ýagdaýda neçe az nigmatly saçaklar şahatlygyň sebäbi bolýan bolsa, dörli nigmatdan dol saçaklar bolsa, agdalylygyň gamçysy bolýar durberýär. Ayrıca şükür eden bolup geçen wakalary da şol nazar bilen garar. Şükür eder. Hem baýlykda, hem garyplykda şükür etmek üçin sebäp tapar. Durmuşda bereketli we manyly ýaşar. Yerin soň halipa şükür etmeýänler Şükürü unudan garyp bukara bolsa, baýlyk bolýanlyk isler. İsleýän zatlar bilen synyk ediler. Eger baý bolsa, mal mülküniň hemişe artmak bilen ýüregi daralar. Elmydam synalar ýa-da hemmetini ýitirer. Ýene de synalar, garyplyk bilen synalar. onu insan eline baryn edip işländen soň näme bolsa-da razy bolmaly. Men üçin haýyrlysy şudur diýmeli. Ebedilige giden ýollu, dünýä durulgysyna agyr kynçylyklar bilen gelen şükürsiz nigmatyň tükünüksiz azabynyň we ejriniň bardygyny unutmaly. Ýöne biz adam, hemmemiz onu diýär. Nesihatyň nähili peýda etseger? Nesihatyn peýdalyr welin ýöne käwat bir bela müň nesihatyn peýdaly bolýar. Düşünükli, ýagny bir iş bar da. Hawa. Bolonno Allah ýardam etsin. Hoş geldi. Allah garipleri himayet etsin. Öýsüz garda çäre tapsyn. Hawa. Ýöne her gapyny kakmaňam öz usuly bar. Allah jan kapylary usulyna laýyk kakdyra görsin. acıktın mı? Doğruyu aýtsam, menem gata acıktım. Assalamu alaykum. Yiyecek mi? Görmek bolýarmy? Pul nähil gowdat? Ol adam äkli mümkinçilikleri berýär. Belki bir gün senem baý bolardyň. Bele wagt bizi ýetdiresi ýoklar. Men doglamda oturup durun. Bal men ýüzüne gülüp bakmandyr. Vay bolanmalsak bagty bolarmydyk? Pikir etip gör. Ýumşak düşegiň kızgın çöregiň bar. Daşyňda hyzmatkärler wah. Wah pol, sen nähil güýçli. Bagtam gowlugam hemme sen bolanda bolýar. Neyse. Bolýar. Her näme de bolsa dinledin. Sag bol. Sag bol.
Diýmeýin niýsem. Bolar açaçan tarap bölük edýärler. Talat okay üp arsa çykarýarlar, bir bolsa ýere sokýarlar. Alo. Men sana Talat okaýyň bir hepdelik maksatnamany öwrendimedim sana. Duşaga adamın näme diýen bolsa ber. Ondan köp agda satyn almaly biz. Samsyk. Men näme çyň bilýän? Men olara per bermen. Şu kelle bara, şu kelle. Şu kelleň içine näme bilen bardygyny olar bilen ok. Gaty biletim gelýär Mesut. Şo kelläň içine biziň üçinem käbir zatlar barmy? Akşam Emre'nin doğulan gününü bellemekçi. Nere de beller? Hey pikir ettinmi? Yer näme diýjek bolýar? Ne men ne de çağalar hakda bir jigen pikir edin. Samsyk gurrun etme Nezla. Kim üçin men giýjem günni dedi bişäne? Kim üçin pul gazanýar? Seň üçin. Bilece bolmasaň näme peýdasy bar? Çağalara pulun däli sen özüň gerek. Sen yetim önübessin. Muň näme digin sen gowulýan. Senem çağalaň şeýle ýaşamagyny isleýän nersiňe? Hazırlan. Çağalar siz taýarmy? Bireyem. Men Oglum, näme üçin takawlap durdyň ha? Ferhat, jigiň senden kiçi ýöne senden akylly. Mesut, çağalar deňeşdirip durmasana. Olar dogan ahyryn. Durmuş agyr. Ýaşaýyş geçirimsiz. Ol dogan gardaşyň bilmez. Gerek bolsa kakyňym tanaman näsin? Bolmasa durmuşdan depelek geçer. Efendim? Howe jezan. Bolýa aýday. Buyurun Haydi verin, size näme gerekdi? Biz Refika hanymy görmäge gelipdik. On habar bolmaly. Hoş geldiňiz. Siz şo çağalar dämi? Berekella. Ýokda çağalar diýip eşitdik. Geçin. Refik han içerdedir. Oğlum Mesut, bu çağalar sen işin gutararına garaşyp bilmede. Giyjä galsak çağalar kışın içinde kıynugyna galarlar. 15 çağa kömek edip bilmesek bolmada. Bolar oğlum. Hemişe bolýar diýen, mydama da soňa goýýan. Oğlum ol ünkü aýynkydy. Köp wagt ýetirdik. Goý ony. Men garaşaryn. Ýöne bu çağalar garaşyp bilmedi. Ertir şu iş bitäýmeli düşündiňmi maňa? Hoş geldiňiz çağalar, hoş geldiňiz. Hoş gördük. Refika hanım bize de kömek etçeňizi eşitip geldik şeýlemi? Dogry çağalar. Allahyň ruhsady bilen ähli gerek zatlaryňyz alynar. çocuklara Çağalar bolun giýjä galýar. İhsan nerede? Jenap, Ihsanyň ogly sırkawlapdyr. Şoň üçin ol Şu kapıda elmadamy gorapçylar bolmalyydymmy ha? Men size näme üçin pul töleýän? Näme üçin? Näme giýjek alýan? bağışlan. Oglum agyr sırkaw menem size. Bu ýerde işlemeli. Bu ýerde haýyrda gabet ýeri ýok. Ýöne agam oglum. Sen işten boş. Sana geçirimliyedi bilmen. Bu ýalňyşa gözümi sok, ýerinden beýliklerim geler. Beýtmeň agam. Gaýşe diýen. Men bir işe mätäç. Haýpyňyzy gelin. Oglumy haýpyňyzy gelin. Oğlun aladasyny edýän bolsaň giýjek almaly ýalykyny. İhsan, maňa da hiç kimin nebsi agyryn ok. Meňim hiç kimin nebsim agyrmaz.
Sağ olun. Allah yalkasın. Gaty minnetdar. Han çağalar gaýdalyň. Sağ olun çağalar. Sağ olun. Bir zat boldymy Refika hanım? Men bilýän. Mesudum bir işi ýene de soňa goýar. Ulagym taýyndan oglumyň ýanyna gitjek tiz bol. Bolýa hanım. İyi günler. Sağ olun. Arma wöri. Bar bol. İş tapylmandyka. Ulaglar ýorun, töwere garsalaryn ýük taşar. Bilemok. Men işe täze geldim. Darhal joýundan sorak gör. Ol dukanyň içindedir. Sağ ol. Buyurun efendim. Haydi verin. 100 minlik benzin aldım. Berem şular var. Şundan alayım. Bolýa bolýa. Depoyu olur. Bağda olur. Bol ya. Neden Näme garaşýar? Tiz bolýar şoňa? Bol ya. Tiyirek bolaydın. Borağım bo. Ehliyeti. 50 minlik benzin berem şular. Şundan alayım. Näme gerek dogan? İş tapdyrmandyka. Yok, iş yok. Näme iş bolsa etjek? Handa on tiyirek bol. Men horgan bol. Näme? Men ulag ýorun. Getir getir işte. Meli getirmeli bolsa o näme derin, näme buyursaňyz? Sen mıhalaňa bir heret. İş ederlemeň näme wagtyn? Şu taýda pulum asrana dälir. Burada Yok, berde iş saat yok. Cüyüňi salan olaymy? Sen Sen orladın mı? Sen alan olaymy? Ay, näme? Men alamok. Doğruýy aýt, sen aldın mı? Men alamok. Näme ettin? Bolay näme ettin? Men işta dedemok ko. Pullary berdiýän bolmasa gümüň çeker şu taýdan. Bolbatym. Men alamok ko. İşta da alamok. İşte öýtüz öwdarsyz köçede ýaşaýanym bolsam aç bolsamam. Men ogry däldirin. Bir dakika. Hani bir mınçyk. Uy berde kene. Senin dost puluňy berkirek bol. Diýgüne adamy diý bilen dadyň diýdiň. Dinleýän eje. Alyo, Mesut. Men şerekete barýan. Ejejan, bilýän men hiç zat elimdegen o. Saýlawlaryň öň sirasy, saýlawy kun galy. Entek bir saýlanaýna. Mesut, maňa deşli pul ullanýansyň. O pulla meňem hakym bar. Sen saýlawlardaky ýeňişiňden çağalan bilim men üçin has ähmiýetli. Bolýa eje, bolýa. Bu barada soň arkaýyn görüşýäris. Ne oluyor? Näme bolýa? Bilmedim ağam. Sana näçige de aýtdym şu ulag barlap dur diýip. Näme üçin aýlyk berýän men sana?
Ne bolýar? Bir dileň derdiň ýör. Ne oldu? Näme bolanyny bilemok. Kellem urdular. Arkamdan gelip vurdular. Yüzüne görüp bilmedim. Mesudaga näme etdilerke? Oğlum nerede? Refika hanım. Oğluňuzy alyp kaçypdyrlar. Alo. Hawa. Mesut Bayrak nerede? Nerede? Alo? Siz kim? Oğlum ne ettiniz? Alo, Mesut oğlum kovmun. Gowaja alet etmek hiç tat bolanok. Yöne men nirde diňi bilemok. Ece, saýlawlardan öň meni halat et Ece. Ece. Bor. Ne olacak? Inni näme bolarka? Allah can. Sagaman oğlum bize gowuşur. Maňa bir çykalga görkez. Men kömek etmegime garaşýan çağalar, deňiz Emre gelinim bular näder? Bu megerem diňe saýlaw sebäpli gurulan dudok bolmaly. Birden Mesuduma bir zat bolaýsa. Ey Allah can. Allah can. Aşlykdan, kimtidilmeden bidar boldum. Beýle ýaşanymdan. Ýaşamanym gowy. Bir gedecik ýeke jegedek mümkinçiligim bolsady, beýle bolmazdy. Bolmady. Allah can, meni bagyşla. Çydap bilemo. Men ki kutordun ne? Allah yalkasın oğlum. Sen meni halat ettin. Sağ ol. Ey Hudaý. Hiç zat bolmady dämi? Senem Allah yalkasın. Gowmasyňyz. Allah gorady. Oňat Hudaýa şükür. Ehtirenni. Bolly. Inna ayrışak. Gürrüňsiz ayrılışýar. Çağalaň bir menne galar. Bol faýla. Çağalarım menden ayırma. Olur bir-birinden ayırma. Beýtme ýalbarýan, beýtme. Şeýitmesem ikine bitirersin. Bol faýla diýen. Ay şey diýen. Maňa saýla diýme. Çağalam. Oğlum. Sen. Hawa. Üstü başım kır. Köçede yatıp durýan. Aş dusuz. Ýöne maňa bedip gıýeser etmeýän. Men ogur däl, günah işemedem ok. Murat. Siz men adym nerden bilýäňiz? Sen. Hawa, bu sen ahry. Oğlum. Şu pursada bütün ömrüme garaşdym. Şu pursada üçin ýaşadym. Dur. Bak, Seret şu surata. Bu çağalaň bir sen.
Men sen ejeng. Babam beni Kakan men taşlap gidenini ýany bilen senem alıp gidipdi. sonra çok Seni son köp gözledim ýöne tapyp bilmedim. Men Ben de arı. menem gözledim seni. Kakam ölüp köçede yaşap başlanımdan soň kän gözledim. Gaty kän gözledim, soň tapyp bilmedim. Ahyry meni gözleýän näse öýdüp goýup bolsur etdim. Oğlum. Oğlum. Seni bana Allah iyi verdi. Ey Allah can. Sen şerin içinden hayır yaratıp bilyen. Gelmen yanıma. Gel hani. Yaşul nirdi? Nire gitti? ilgilenemek. Ünfen vermeyenler. Yürü deli. Hayat. Durmuşda tötenlik diýilen zat ýok. Azyjyk ünt berseň bu bolaýmaly zatdyr. Her başlanýyç täze bir synyň başlanýyjydyr diýip bolarmy? Owo, Onu adamyň başyna ýeşişini oň jogapkärçilik näýil bor? jogapkärçilik durmuşda elmidama bolmaly. Garyplykda da, baýlykda da. Adam hereketleri bilen diler. Allah da yaradar. Her yaradylmagy bir başlanýyç hasaplasak, diýmek her işte jogapkärçilik bar da. Bu yerde iki tapaklı wakan bir nokotda birleşmesi bolup geçdi. Oğul ene oğlu synagy boljak. İnşallah olur hakyň ýoluny beýgelerler. Vah Murat. Yıllar Nece yıllar şu pursata garaşdym. Her gece düşüme girdin. Maňa biz şeýle ýagdaýda duşdyk bolin, oğlum meni bağışladın gerek. Sana düşündüm Ece. Sana ananım. Oğlum, inni maňa kulak as. Biziň bir etmeli işimiz var. Bu hemmämide gowy bolmak üçin zerur. Inni men ünsüz dinle. Allah can men etmişim näme? Derde ne çıkarım? Men saýlawçylary bilen duşuga taýinlik görmeliyim. İmdat! Kime ödün bana? Halas edin beni! Kim var? Yaşasın. Oho, kakam doğulan günüme yetişti. Oho. İt. Ağam ılga. Kakam sana näme alypdyr? Hoş geldin. Ol itini näme üçin getirdin? Sen haywanlary ýigrenýädiň ahyry. Yok, men ne? Ağam ılga, kakam sana näme alypdyr? Hiçnam ýigren bolma, muň owadanlygyny bir tere-de. Gözüme ananamok. Bu it menkimi? Ady näme? Garip. Garip. Gel oynaly. Ece Ferit, ne hil gowy? Al sakla. Köp sağ ol. Tortumdan seňem paýyň oýupdym. Ýersiň dälmi kaka? Elbette yerine olur. Ejem bilen ertir it ýatak satyn alar. Bugün howulla ýatsyn. Bolýa düşünçdük. Geleniňe gaty begendim. Gelmersiň öýtdüm. Gelli meni. Karnım. Cöllüm ay.
Mesut? Mesut? Bu yan. Bir ediyanımız yanlış değildir de herne. Doğulumun yerine kol çekýän. Mümkün. Ýöne şu sebäpli onu mes çağı okuny dowam etdirer. Murat, bu çağalar beginlerimiz üçin belki Allah Mesudi tagaman bize goşurar. Yeri Mesud'un ýagdaýy nähili? Polisiýaga aýdyp bilemdok. Ýöne öz adamlarym onu asyrynlyk bilen gözleýärler. Biziň hem Mesud üçin diňe dilege däýmekden başga alajymyz ýok. Murat, doğunyň tapylýança sen oň ähli işlerini etmeli bolsun. Kömek edin! Hiç kim yok mu? Hey! Çıkıp evine Oň öýüne gitmegini kömek etsek iki düşelim gowy bolmazmy? Adamlar özlerini jowher saklaýarlar. Köpütem jowhery işletmäge meýillidir. Ýöne bolýan wakalar daşyny gawa berse adam jowherem oň kadyryny ýatdan çykarýar. Ýatdan çıkaranlaryň käbiri Hak Taala tarapyndanam unudulýarlar. Ya da doýdurulýarlar. Elbette. Käsi barlykda doýdurular, käbiri bolsa ýoklukda. Günaydın. Ertirin hayırlı bolsun Mesut ağa. Ertirin hayır. İşten çıkaracak iş yerleriniz bilen häzir gürleşjekmediňiz ýa-da öýleden soň. O nähili işten çıkaracak işgärlem? Näme üçin çıkaracakmışım? Şeriketimiziň ýoly Mesut ağa. Eger häzir çıkarmasaňyz, olaň ätiýaşnamasyny täzelemek Yeri. bolar. Bu da şeriket üçin uly çykdyjy borda. Yok bolmaz. Men hiç kimi işten çıkarman. Ýöne agam. Yok bolmaz dedim bolmaz. Adamlar işli kötenýär. Indi men 2 lira kazanjak bolup adamları işten çıkarsam muň jogabyny ne edip bererim, ha? Şey etmediňiz bolanok. İşten çıkarılmaly adamlar eýýän belli edildi. Şeriketin ýoluny üýtgödýän. Hey! Adam mami! Kim var hey? Kim var? Hey! Kimsin? Adam yok mu? Bacağım. Bakayım. Kömek! Kömek edin!
Yardım edin. Kömek edin ha. Kimsin sen? Kimsen? Näme gerek? Men berer ýazatym ýok sana. Maňa zat gerek gel. Ýöne sen kömek sorana soň geläýdim. Onu kömek et de, çıkayın şu yerden. Bolany, ayağımı yerbe dağırıya. Elimden foto yapış. Seni ýokaryk çekeýin. Neresi burası? Yer nere? İstanbul'a yakın mı? Gaty daş däl, 2-3 saatlyk ýol. Ýöne golaýda bir şäherçe bar. Onu tidirek yörelim, men basımrak öýe barmaly. Sen şu Sen şu köçede turýanlardan ne dersin? Şey diýseňim mor. Men belli bir salgym ýok. Üstü başından hem bilip bol ya. Ben alırım. Dur ýödüm uýaryn. Esapralla, on ýala mırzat bolarmy sizeňiz duduny atyp görüň. Aýdyşyňyz ýaly edendirin, ýagynam dudunam az edip pişirdim ýöne. Harika. Bal ýaly. Tagamny noýa çorusy bolup dur. Sağ olun. Evde Bir de hyzmatkar saklamak gerekmi? Sen uzakly gün öýde işsiz, ýüregiň sonokmy? Nahar tenem pişirip bilerdiň. Men hyzmatgar alallymendim. Özüň gerek diýdiň. Hemişe ýaly her kim öz mertebesini saklamaly diýipdiň. Ýadyňa düşenokmy? Han şuň ýaly zatlarda mertebemi saklamaly ýadyňa. Näde şundakyn bilýäkäleray. Isleseň äşäniň we beýlekleri işden çykaryp bilersiň. Bolýa. O zaman Onda da da olar işsiz galara. Yok bolmaz. İşletirler. Uf, men bilmedim. Hani nahar ýelin gata ajykdym. Baba, kaka, gurlaşıp gelme. Alo, owa? Yo, ne? Yok, näme taýynyp görüň? Hangi? Aýtyr esmi namalar? Encele. Seredem ok. Ýöne serederim. Bu akşam. Şu gün akşam. Ha. Doğru. Doğru. Öýlerini däldirler. Artık Soň çynem bertir. eve mi gönder? Öýü beren diýäňmi? Tamam. Bolýa. Şeýle bolsunma. Tak bol. Baba, kaka, han bu akşam bilece oyun oynajakdyk. Ýene oýnamdykmy? Oýnar oglum. Näme üçin oýnamalylar? Resmi namalar näme sizden möhümmi? Senin bizim bilen oýnarsyň gerek? Çyndanammy? Elbetde. Siz dogonydyr bilece oýnamaly. Ýöne sen Emreň utumda sen oňa gyýgyrýaň, oňa samsyk diýýäň. Menmi? Goýsan oň ýaly mırdat bolmy. Her ýeňiz goýuňyz öýtgeşik. Gaharlanan bolsam bagşly Emre. Mesut ağa, minister Janet ýagy sagyllydy. Maňa iňe gany nahar ýydyrjak diýäle bular. Siz iýberiň, moş bolsun. Karnım Gata ajykdym. Gel öňür şu ýerde bir garwyn aly. Soňam kömekçime jaňa deýin, mene kiçik bir ýerini iýber diýip. Gel çekinme. Sağ bol, men barmaýyn. Halanyň et, ödüň bil. İşten açık bolsun. Adamın masalasına var seyret. Öldür ýaly ýenjipdirler öýdýän. Muň berde näme işi barka? bakar mısın? Bärik gelmezmi? Bana bir Maňa bir uwma kakmas ýany bilen göýek segamaly. Birem gatyk ber. dalga Sen mı? näme oýun edýänmi? Iýjek dağıtlaň bagyny näetdilecek? Kredi Kart kartı. petegimden alarsyňyz. Hadi Hani bolun tiýdirek itiň ajy men. Anş petegi barlak gör. Kim bilýän ýerden alypdyr? sen Sen men kimdigimi bir bilýänmi? Kimmişin? Mesut Bayrak. Şeýlemi? Mene eşitmendir. Bir petek goýupdyr.
bir munçuk. O nägili beýle? Şunu gör. Sen oğrumun cümürümün. Polisiýany çağırmak kam şu yerden çık. Han bol. Sen kimmişiň men çıkarar ýaly? Çıkan okşala. Bar yok bol. Gaýdy sen şu jeli gaýda görmeýin. Bar ugro. Beni hemen... Men dere İstanbul'a nırkını kese tölerim. Yok. 3 etsesin tölerim. Öýe baram soň. Yanımda naqd pul yok. Be, 3 etti. O ne edip berjek onça pulu? Öýden alyp berýän how. Bar düşsen ay. Basın bela hokçak olma. Ondan 5 ay deyip aylanıp börün. Sen işin başından ağdık bar. Naharlanjak bolsaň o ýerde ýollaşylym bar. Ýör bilejegi ýaly. Öyle. Şey etmeli boljak öýdýän. Şu musalam bilen maňa ynanýan ýok. Kaka, o düğme değil. Urma üçün yanına düğmeye basmaly. Basken ulun bolun oga. Emre, men germe sen oyna hani? Görkün näde oynamalygyny? Kaka, bu ütüň aňsady. İlki bilen şuňa basýaň, soňam şuňa basyp urup goýberýäň. Feret gidişine. Anne. Ece, sakowlamady. Eşitdiňmi? Hiç sakowlaman gurulady. Hawa eşitdim. Oğulcugum, Ece'tiniň guzusy. Çağalar. Onu siz oyna verin. Bizim kakan bilen biraz gurulöşeli. Şeyle değil mi Mesut? Evet. Owa. Bolýa hani siz oyna verin. Hadi yaramaz. Karagolluk edeymen. Gidye. Mesut. Sen düýüp götür ütgödüň bilýänmi şonu? Seni tanap bilemok. Öňkü kanunçul işinden başga da bilmeýän adamdan nam nişan galmandyr. Owa men näme diýeň? Sen meni allaýan. Hawa seni hükman başga bir bardyr. Muň başga düşündürşi ýok. Hiç kime gıýgyran ok. Çağalyň ikisine de deň göz bilen garaýan. Emreň fakowlugam aýrylyp barýa. Bu näme ýerbetmi? Ýok, gaýta gowy. Ýöne adam şeýle tiz wagtda beýle ütgäp bilmez. Muň hükman bir sebäbi bolmaly. Maňa düşünür, sen meni allaýan. İnkar Gör ýok diýen bilen oga. ama Näme üçin? He? Näme üçin? Men bir daşaryk çykaýyn. Hey, men garybym. Sen de Seňem ýüregiňe düşdi dämi? Şu iç gytkynç ýaşaýyş. yemeğin de Men ýalyna hargam ýemensiňe. Seňem ýemege wagtyň bolmady. o kadar da Bay bolmak beýle bir bizi hukman adam däl eken. Şeýle dämi?
Näme gerek size? Näme üçin eýdim açyp ýördiňiz? Mesut ağa, özüňi tapşyrdyňyz. Elmidama ýanymdan aýrylmaň diýdiňiz. Ey maňlaý gara Murat, ey baýlyk diýip naladyň, alyny çadap bildiň çada da. Tamam. Bolýa. Men öýe girjek. Sizem keypiňizde görä bolýaryň. Getir getir. Bir iyice kat soğuk ay. Soğuk, kat soğuk. Sonra da adırak sal. Selam. Assalamu alaykum. Ve aleykümselam kardeş. Gelin oturun, gel. Sağ ol. Sağ olun. Karnımız Biz aç. Sizde var bolsa Alın kardeş, alın. Ne demek? Birden iyice ağacığın tapılır deyip alıp koyuttuk. Gel, Allah sizden razı bolsun. ne hoş oldun. Neden veriyorsun? Näme üçin naharaňyzy bize berýäňiz? Soň ýere zat tapmasaňyz näme? Bu atmın aladan etmeyin. Allah kullarını arsalsız koymaz. Allah'ın ruhsat bilen biz yine de taparız. Çok sağ ol. Batı minnetdar. Aşygymdan tas çaşypdym. Ne hoş oldun. Sen gen görme. Ağacın yağdayını ağaç hat kovular. Öyle uğdarlı. Tağam doğulu bol bolun hemmek şäde öýdi ýaly ýaşaýandyr öýdi. Olar şeýle pikir etmediler, ağaç garip bolmaz dagly. Baba. Kaka. Okudan soň çyndanam bir feýilge hak etjekmi? Elbetde giderin oğlum. Mektebiň öňüne size garaşaryn bolmy? Han çağılar çayıňy soğuya. Barıň onda. Sağ ol kaka. O nähil feýilge Mesut ağa? Bun ulygynyk bar. Näçe wagtdan beri taýýarlyk görüp gördüňiz. Söwda birjalarynyň başlyklarynyň saýlaw ýygyny unutduňyzmy? Mesut ağa, aýtmaşmaň welin siz bizi howsala goýýaňyz. Han gideli. Talat okay sizden gaýsy naat bilen baglanyşyk bir zatlar soraýdy. Size moňa inçe diýwarlar bilen baglanyşyk wakany atly daýyn bolýarmy? Maliýe meselesini bolsa siz şeýle de menden gowulýaňyz. Bu barada köp zatlar aýdardyňyz. Talat Okay kim? Siz näme degişýäňiz Mesut ağa? Sizin garşydaşyňyz. Taýlawdaky ýeki tek bäýetleşiňiz. Bir näçe ýyl bäri size goý siziň şeriketiňe de badag atyp ýören ýeki tek garşydaşyňyz da. Düşünemok. Men näme üçin Sewda birjalarynyň başçy bolmaly? Näme üçin garşydaşyň diýen adama garşy çykmaly? Bazaryň talaby dady. Erkin bazalardaky bäýetleşlik diýil ýere. Elmi damat siziň diýişiňizi ýaly mertebeňizi goramak üçin Mesut ağa. Gowy ykdysadyýet meselesinde birinji sınıfyň sapaklaryny dolanyp gelmeli. Onsuzam göz ýezdirmeli bir giden zatlarymyz bar. Wagtymyz bolsa az. İnan. Ona nar ýalylar. Jaň etmäge de ruhsat bermediler. Bir mund gürleşenim bilen garyp düşäýmediler. Ýöne olan kom dogry. Şeýle mutalaly birini menem vermezdim. Hatta gepirem dinlemezdim. Ençe maýdyr taýýarlanýan saýlawlarma da barıp bilmedim. Hani şu çayxana bir girsek? Bu saat Şu wagtlar göni ýaýlymda berilýän bolmaly. yoklamını Men gatnaşmaýanyma näme diýäkäler? Hormatly mehmanlar, şugun Sewda birjalarynyň başlygy saýlanýar. Mesut Bayrak bilen Talat Okaýyň arasyndaky bäýetleşikde şugun ahyrky netije belli bolar. Häzir bolsa dalaşýar tanymal işe urlar. Mesut Bayragy bäýetleşmek üçin şu ýere çagyrýan. ilki bilen
men hormatly we gadyrly kärdeşim Mesud aga soragym şeýle. Özüniň hem aýat tutulýan gaýyş senagaty bilen baglanyşykly galplyk barada ol näme diýerkä? Aýtjak zadym ýok. Düşünmedim. Aýtjak zadym ýok. Eger bir galplyk bar bolsa ol ýüregiş äşkar bolar. Adam. Kim ol adam? Men yerime geçip meni maskara edip dur. Ençimi yıllap qorap ýören ornumy. Aklyňa sygjak zat däl. Jenap, siziň Talat ağa bilen çekilişik zadyňyz barmy? Ýok, sag bolun. Maslahatçym Recep Asalymdan ähli maksatlarymyzyň hemem işlerimiziň taslamasyny saýlawçylara ýetirer. Häzir bolsa, ruhsat berseňiz men gitmeli. Çağalar mektepden almaly. Aklyma sygan ok. Bu adam näçe ýyllap guranlarymyň baryn bir salymda dagatdy. Çağalar aljakmyşyn. Aýdan natdyr eşitdiňmi? O näme tamara ýaray dälimi näme? Men çağalam. Äkidiň oşun, äkidiň. Ne yapacaksın? Indi näme etjek? Näme derin? İstanbul'a varıp bu yalançın gözünü görkezecek elbette. Onda sagaman bar. Kardeş, Nasıl ne de baysam kam? Sağ ol. Sağ bol, kömeň üçin. Hayatımı Men kurtardın. halat etdim. Karnımı Garrymy doýurdun, Yapacak ýatar yer yardımcı tap olacak. berdin. Sağ bol. Ay, ullokan da dedim okla. Näme durumyz ok, ha? Ey Allah! Ne var sanki? Salanyňyzda näme bolýar diýsene? Bire doğun nire? Hiç yere kardeş, ýüräber. Towa. Ýagşylygym ýakan ok bular. İyi de. Doğrudanam, näme üçin bilmedim ay? Sanki Tamaly öz ýagdaýym şoňkudan gowýaly. Eýdine min gardaş. Selamun aleykum. Diýdiň agar bir kynagdan geçenemen diýe. Elbette. Allah keremdir. Merhemeti aklymanyň yetmejek derejesine giňdir. Şoň üçinem gullarına tükenüksiz pursatlar berer. Dürlü kıyınçılıklar hem bolelilikler bilen syna eder. Çünkü her insanyň kämilleşmegi aýry halkalarda bolar. Galynly löderäni hapany çykaran kıyınçılık çekenem bolsa näme itirer? Refika hanım, Mesud ağa size ören minnetdar. Sizin golluğunuz bilen çağılamaz hakyky bilim alarlar. Watana wepaly adam bolarlar inşallah. İnşallah. Mesud ağa, şunu bizden ýadygarlyk hökmüne kabul edin. Eden hyzmatlaryňyzy hiç kaçan unutmaz. Sağ bol gyýdym. Han çağılar gideliň, sağ bolun. Sağ olun çağılar, sağ olun. Beni Gemmek şımaň Mesut durýdy. Muňa çydap bilemok. Doganym haçan gelýäje. Han derä göz berjekdiler. Han adamlaryň onu gözleýärdiler.
Hem bu hayat Unutudum bu durmuş bana yaran ok. işte bunlar Yine şuları başımdan geçirdim. Sen aladan etjek ýakyn howsarlaň ýokmudy? Maşgalan, ejen, kakan, dogonun Aslında bu meselede men gaty bagtly. Hayır sagaby üçin ulgap beren ejem, menden howsarlyga garaşan maşgalam bar. Ýöne men olara howsarlyk etmäge derek, başga işler bilen meşgullanyp, işimi işim olardan möhüm gördüm. Dogonum. Howa, biram dogonum barmyşyn. Ona ha asla hakydama da getirmedim. Kim bilýär, nirede, näme işleýär? Ganym bir diýmesem, başga baglanşygym ýok. babam Bir wagtlar kakamal gidip durany. Soňam ony ejem tapyp bilmedi. Doğrudan aýtsam, menem mirken alada galmadym. Dogon diýmek baýlyk paýlaşmak diýmek. Dogon diýmek amanat diýmekdir. Dogon ilki bilen Allah'ın toňum inatan amanatydyr. Hey oýlanyp gördüňmi? Näme üçin milyonlarça adamyň içinden bir kişi insanyň dogony bolýar? Diýmek, olar bir-birine mätäşdir. muň näme baglanşygy bar? Men hiç kimi mätäş däl. Mätäş bolmayan diňe Allah'dır. Kaka, garip näme üçin gelen ok? Garip daňyl goýulmak halan ok. Ol erkinligi söýýär. Yaradyşyny nakyal ýaşamak halaýar. Ýöne ol köçede atçylar biz oňa nähil naharlar berýärdik. Ýatagam gowdy. Çağalar. Durmuşda gow tagamlardan, gow öýlerden, gow ulaglardan has möhüm zatlar bar ahry. Han çağları çerek girelim. Tawad. Kutlaýar. Saýlawda seni saýladylar. ne seçim Nämen faýlawy? Başlyk saýlawy Mesutcan. Gutly bolsun. Gutly bolsun. Gutlaýan. Gutly bolsun. Gutly bolsun. Näden? ben size Men sizi ağladım. ben Mesut Men Bayram. Mesut Bayrak däl. Necla, meni bir munçuk dinle. Sahte Yalançı kezzap. Sen sebäpli men saýlawda ýeňildim. Kim bilýär sen sebäpli men näçe zyana galdym? Kim bilýär men nämeler ýitirdim? Samsyklar. Hemmeňi gowýan, hemmeňi. Bulmalyň diýen. sen Sen kimmişin men ýerime geçer ýaly? ben sen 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 dogonum. Dogonum. Kädir bolun. Kaka bir zat boldymy kakajan? Tez kömek çagyryň. Gorky zat ýok, gylpyr derdi. Bu meni işten kowanyň üçin Mesut Bayrak. Seni işten kogdum. Sebäbi sen işiň oňolmadym, işiň ünsli bolmadyň. Infanyň ornuny saklamak üçin tölemeli tölegleri bardyr. Ya şol tölegleri tölersiň ýa-da utturarsyň. Ekdi ony. Mesut. Wezipem özüňe nesip etsin Mesut Bayrak. Men utullum. Ýöne men ýalňyşymy düşündüm. Saňa ýene bir zat aýdaýynmy? Baýlyk bilen synalmak, garyplyk bilen synalmakdan has kyn ekeni. Baýlyň özüň bolsun. bu ara Ýöne men saýlawda ýeňilmedim. Wah, keşke sen ýeriňe murat bolsady. Ece, bu näme diýdiň? Kakaň men taşlap gidenni, iki çağamdan birini saýlamagymy,
Diňe birini goýup gitjegini aýdypdy. Bermejek bolup gaty darışdym. Kän agladym, ýöne razy bolmady. Sen maňa galdyň. Ýanyma sen aldym. Onu iyi verdim. Men seni saýlapdym. Keşke seni saýlamadyk bolsadym. Keşke seni saýlamadyk bolsadym. Hadi Yürüm çağalar. Nereye? Yine var yalnız. Inni sen ýeke galdyň. Sen mamlekinin kardeşim. Bay bolsam beyderin yerdim. Hiç birine etip bilmedim. Aram ecem görmäge giderin. Belki mahal enes bilen emränim görür. Şimdi Inni nähili? Şükür gowy. Inni men umysyz däl. Başımdan bir giden zat geçti. Gurrun versen gaty köp wagt alar. Ýöne saňa şunu aýdaýyn. Bol geçelleri maňa köp taýda öwretdi. Ejemi tapdym, dogonumy tapdym. Ýöne olar meni gaty bir halamadylar öýdýän. Olaň seni halamak üçin mümkinçilik berdiňmi? Olar birini halajak adama kelmeýänden oklar. Hoş geldiniz Mesut ağa. Hoş gördük. sahip Elimdäki zatlaryň gadyryny bilmegim üçin köp wagt gerek boldy. bunu anlamam için. Muny bilmek üçin köp zat ýitirmelek edim. Ama Ýöne ahir bildim. Meni bağışlar mısınız? anne, Ece? Murat, ben çok Men gat köp ýalňyşdym. ama artık Ýönünni ýalňyşlan bilýän. artık Inni paýlaşjak, şükredeceğim. şükür etjek. Mundan soň hiç kimin göwüne degjek gel. Yalan söyleyecek däl. Sen de Tenem meni bağışla Ece. oğlum. Balam. Mesut, dogonun tap. O sen dogonun. Özüm gaty gowy adam. Kaka, ağam geldi. Ağam geldi. kardeşim. Dogonum. Gel verik, gel. Göy ver inim, göy ver. Sonunda Ahire ikisem öz haklarynyň hoşal bolmagy öwrendiler. Sebäbi özlerini bildiler. Allah olar synady, özlerine getirdi. Olar şükür etmeni öwrendiler. Durmuşyň lezzeti şükür etmekden geçýär. Sebäbi şükür eden nigmetlaryň eýetini mudam aýatlýar. Şükür eden çakyny biler, özüni tanar. Şeýdem Allah'ın tapar. Onu tapan nämen ýitirer? Onu itirenem nämen tapar.